بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ألف لام را متشابه ayetlerdendir. On manisi Hudaýa tapşyrmaly. On manisi Hazreti Resul Ekrem bilen Hudaýyň arasyndaky esrarlardandır. Şu sura nihayetde kamil ve hakiki bolan kitabyň ayetlerdir. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Kafirler köplerçe arzu ederler ki kaşki dünyada musulman bolan bolsadyk diýip. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Sen kafirler terk et. Olarny ýola saljak bolup wagtyny sarf etme. Olar dünyada heýwan ýany bolup ýetinler we biraz dünýäden näflensinler. Oşalaryny meşgul etsin uzyn uzak arzular. Olar tizlikde bilerler baryan ýollaryň agybatini. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. وبذ helak etmedik hiç bir şehri meger şoň üçin bir muqarrar bolan we tayin edilen muddet bardyr. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Ve hiç bir millet özlerine tayin edilen wagtdan ötüp gitmez we şondan ýa da galmaz. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Kafirler aýtdylar: Ey özüne Kur'an nazil edilen zat, elbette sen mecnundyrsın. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Näme diýip ferişteler getirmeýän ta sen dogruçudyňa şahit bolar ýani. O saňa şu ýolda kömekçi bolar ýani. Eger sen şu aýtýan zadyňda dogruçu bolsaň. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. Biz feriştelerini nazil etmez, meger hak bilen nazil ederiz. Şu suratda olar muhlet berilýänlerden bolmazlar. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Tahqiq biz Kur'an'ı nazil etdik ve elbette biz şonu hifz edip saklarız. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. Ve tahqiq biz senden awwalla peygamberlerini iýerdik awwalky milletlere. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Ve şolara hiç bir peygamber gelmedi, meger şolar peygamberlerini maskara ederdiler. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Şu tariqa biz günahkarların kalbine salarmız, maskara etmegi. Yani geçen milletlerin kalbine maskara etmegi salışım yani seni de maskara etmegi günahkarların kalbine saların. Olar Kur'an'a iman getirmezler ve tahqiq awwalqylaryň adeti bolup geçendir. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. Ve eger biz şolara asmandan bir gafa açsak, pes şol gafadan bir wasile bilen çykýan bolup aýlansalar, لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. elbette şonda da aýdarlar, tahqiq biziň gözümüz baglandy. Bu zat haqiqat däldir. Biziň gözümizde şeýle bolup görnýändir diýip, belki bize jadylyk edilipdir diýip aýdarlar.